Köp soralan harytlardan biri ine görşüňiz ýaly jorap dokaýan aparat dostlar. Firmasyny häzir men size wideolarynyň aşagynda goýup geçerin suratlaryny zatlaryny. Şu wagt wideony göreli nähili nemeleri bar. Paket dostlar häli ulanylmadyk hiç hili. Daşyndan hem belli bolýandyr ine şu taýda ýazgylar zatlary bar. Günlük öndürijiligi dostlar 250 we 300 jüpdür. Ýene bir gezek gaýtalaýan, günlük öndürijiligi 250 we 300 jüpdür. Görşüňiz ýaly ekranlar sensorny ekran hem knopuşny hem sensorny ekranlardan durýar dostlar. Hem wakuumlydyr bular. Tä joraby özi getirip özi zyňýar. Hemme zat taýýarlaýar. Diňe dikiş makinasyndan geçirýäňiz, overlockdan geçirýäňiz we ütükleýäňiz boldy dostlar. I upakowka edýäňiz. Nirä satjak bolsaňyz arkaýyn brendiňizi basyp satybermeli dostlar. Ýurt daşynada polny satyp bilýäňizler. O häli Türkmenistanda ilkinji açylan bizneslerden biri bolany üçin hökman şul nemäni wideony paýlaşaly dostlar. Eger kim aljak bolsada meň bilen habarlaşyp bilersiňizler dostlar. Işleriňizde üstünlik. Ine görşüňiz ýaly dowamyny ýene göreli. Ýüplügi barmy diýip sorajaksyňyzlar. Ýüplükleri bar dostlar. Alynýan ýeriniň nomerlerini bererin. Özleriňiz jaň edip sorap bilersiňizler. Men bahasyny soradym dostlar. 30 manat şular ýaly eger köpräk alsaňyzlar ondanam arzan edip berýän ekeni. Ýüplügiň kilesi. Görnüşlerini zatlaryny nesip bolsa ýakynda ýene-de wideolaryny goýaryn. Ýüplüklerinem haýyş etseňizler şu kommentariýada ýazyňlar. O ýüplükleriniňem Wideolaryny goýaýyň diýseňizler, onda ýüplüklerinem nesip bolsa wideosyny çekip goýarys kim satýan bolsa. Bahasy makinanyň bahasy dostlar 4500 dollar dostlar. Makinanyň bahasy 4500 dollar. Welaýatlara barýan bahasy şul. Eltip berip gaýdýas. Ýöne şu wagt biz özümiz düşünemzok bu zat barada. Ine şular ýaly çemedanjyklar zatlar bilen bile geldi dostlar. Kime gerek bolsa nähili işledip biljegini bilýäniňiz bar bolsa dostlar meň bilen habarlaşyňlar. E, bize şuny düzübilýän adam gerekdir dostlar. Bahasy 4500 dollar. E, wideonyň soňunda da nomerim bardyr. Hemme wideolarymyň soňunda köp adamlar nomerimi soraýar-da. Wideonyň soňunda goýýan dostlar. Ine şu taýda görersiňiz.